Sağlamasın, toy bitmedi. Salam aleyküm. Benim koyduğum parayı mı yatıyorsun? Ayıp oluyor o ayıp değil mi? Anı utlak koyuyor da ayrı anı Ha toýlar gutly mübärek bolsun. Elmydama toýa geleliň. Toyda kutlu merak olsun, olmasın, yaştır, bahtlı ol koy. Toyun olmasın. Geldi bay. Ayıp diye. Yarsın bahtlı olsun. Ağlıyor olsun. Salam aleyküm. Selamun aleyküm. Hoş gördünüz. Toyda kutlu merak olsun, olmasın. Sağ ol, tanrı. Yaştır, bahtlı ol koy. Tanıdın mı? Aydan geldim. Oğa. Ay o canlı dayılar. Nasıl canlaştı ora? Ay yankılatıdan içe yok da. O o kadar da. Bak. Ay derdi zaman Ya dur ayırdın mı? Kapıyı aldım, uğraşıp koy bana. O bacaklar ne yoldadı? Bacaklar ne yoldadı? Olmaz diye, yetmem al diye. Ya koy. Bana değil ya, etini ya yerinde. Mehmet bakalım şuraya. Senin gideyim aynen. Murat Tito, ağırda. Sana sabırlar. Üstüme gel öyle. Min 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 min. 장이 울어. 장이 Hep bağla beni ya. Hele. Tamam gelin. Ýaşlar bagtly bolsun. Goşulan bilen goşa garrasyn. Toý dik geleliň. Toýlar oň bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Dädebaý Haýtgül ýegen toýuň gutly mübärek bolsun. Uzagyndan guwandyrsyn, ýaşlar bagtly bolgaý. Projektorlyk edýär sen sonra. Oturşlar. Ay yana geç. Al geplep otur, al geplep otur. Bu dekli oturlar geple burada. Al oň bolsun toýlar. Onları verin. Böyle kutlu mübarek olsun. Gelen gelin hizmeti buyursun. Ağzı yüzü versin. Hizmeti yürüsün. Toýlar oň bolsun. Şu elmydama toý dikdirelim. Aydan ver. Öndürüme gel, gurru öndürüme. Elmidam toydum. Onu ýaşlar bagtly bolsun. Aman geldin mi? Otur Al geple. toýlar oň bolsun, gelen geldin ayağı düşsün. Yaşlar bagtly bolsun. Gelin batyanı olmaz mı? Adım atıyorsun. Däde ayağı toyun oň olsun gelecek. Ee, ayağı düşsün, şimdi gelin bolgoy. Bagtly bolgoy, bagtly bolgoylar. Dädebaý toýumyz. Bir otur da. Salam. Gel gel gel. Haydi lan beraber. Ne daha da oğlum be. Ver ver ver. Ha, ondan Hadi uzayna. Bagtly bolsun daim, oň bolsun. Dädebaýyň öz yerine. Dädebaýyň şu jaýdan bir yana oturdu. Sana yol tarafta yer artık. Toýlar oň bolsun. Bana bir yana o jaya bakalım. Hyzmaty buyursun. Aýak üstü. Ay oy. Oy tozatma ne bilen ha. Ben nerede yaprak topu böyle. Ben şu bolsam alıver dediler de ben sen olsam. Sondan al dedi buyma dedi. Gel bäri gaýdıyor, gaýdıyor. Gaýdıyor, bäri gaýdıyor. Aýda, gel bärik ýeriňe. Ýöne sagdyn öten üstünler bu göhene nazar bar bolmasa lazym ýok. Hyrlap onuň üstüne. Oňol gaýdaý, oňol toý köp bol. Oňol gaý toýla bar. Ýaşlar bar. Agly ýürüm ber aýdan. Aýak. Toýlar oň bolsun. Gutly märek bolsun. Gelen geliniň aýagy düşsün, hyzmaty buýursun. Geplemez gepler tutup durar sana. Toýlar oň bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun daýym. Hyzmaty buyurun. Gelen gelin. Toýlar oň bolar. Bagtly bolsun. Ýaşlar. Elmydam toý dikeler. Ýaşlar bagtly bolsun. Toýlar oň bolsun. Geljek geliniň aýagy düşsün, hyzmaty buyursun. Hemmäňe şun ýaly toýlar nesip etsin. Oň boluberin toýlar. Bagtly bolsun ýaşlar. Oň bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, hyzmaty buyursun. Moglum öýünde elmydama toý dikeler. Hyzmaty buyursun däde aýaga. Aýagy düşsün. Aleyküm assalamu aleyküm oğlum. Salam ol. Gel oğlum, elmine gaýdy. Toýlar oň bolsun, bagtly bolgaý. Aydın, aydın, sağ ol. Yok eten yanına. Toýlar kutly bolsun Hudaýym. Gelen geliniň aýagy düşsün, hyzmaty bere bolsun. Goňşynyň toýy kutly bolsun Hudaýym. Aýagy düşsün. Toýlar toý bolsun Hudaýym. Toýuň kutly bolsun, geliniň aýagy düşsün, hyzmaty buyursun. Geliniň aýagy düşsün. Demir, ay neme? Emre, demir loşka kaydetme. Demir loşka. Çakalacak oluyor mu tarafta? Wo wo wo. Ne oluyor? Ha gel Emre. Mas yiyor şuna. Ana maksatla. Maksat. Yankı maşinlere gelayemi. O hava loşka olur mu? Ne? Şurada bak. Yaňrak Gagarinden geçtik Ay ona geliyor da. Gel doktor gel. Doktora kaydı ver. Saatini alsınlar mı? Ha, dostu var. Selamun aleyküm. Kaydı verme yanına gel. Ay baba, salam aleyküm. Ay çay var mı? Murat da şöyle. Murat. Gel gel. Al toylar toy olsun daim. Gelen gelinin ayağı düşümlü olsun. Hizmeti buyursun. O da yan, o da o da marul çare gelir. Şundan aylar öder. Toylar olmasın. Erman olsun. Erman olsun. Gel oğlum gel. Alo. Aleyküm selam ben doktor. Ýaşlar bagtly bolsun. Kerim bagtly bol ýa. Galan gelniň aýagy düşsün. Toýlar oň bolubersin. Ýaşlar bagtly bolsun. Toýlar oň bolsun, gelen gelniň aýagy düşsün. Sen çagyrýarlar diýe haýdy. Bir tabakdan al ber. Kadir ýa kyndan boşandan, bilen boşandan çykma da. Men öyle obada oldu bellenem koydum. Yak diyeceğim bunu demek Tam şu birinci tabak molla koyacağım aydın. Şu molla dur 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 şu molla koy. Bismillah. Sizem ne konu tayarlan? Aha. Bir var Allah'ın iyiliğini vurdurma hiç. Bana ne ver? Yerine yudurmaz mı zaten ha? Çıkar mı? Olmaz kızı var ne? Aç karış. Tayarlaştı var. Gelin arzam oldu palav. Her porsu olma attı kılmadımdan. Bunu tayarlan ama Al al otur al kabul bol. Al al al. Toýdan bol toýdan bol. Al al. Al sen boldy de. Almayan koy koy bakalım. Bakalım. Al bismillah. Bunun ýeň ýeň ketme oturup gerek ýeri barda dur da. Bu bitmesi ertir var. Ýene var. Ne ben sen ağrı gördüm lan. Gelsin gelsin. Hyzmaty bersin. Oo, aýdy bar, çüýe bir zatlar. Aýdy, näme söýle? Gelip dur. Al saglyk bolsun bazı. Berdiňde. Sen geldim gelmedimi? Ýaşlar bagtly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun, agzybirçiligini bersin. Elmydama toý dik geleri, işleriňiz açyk bolsun. Tamam. Elinden ayak üstün. Toy dik gelelim ha bu şey. Toýlaryň olsun, ýaşlaryň bagtly bolsun. Dädebaý mugallym, gelneje toýuňyz gutly bolsun. Gelniňiziň aýagy düşsün, hyzmaty bersin. Toýuňyz gutly bolsun, toýuň ýeri köp bolsun. Mydama çagalaryňyza guwanyp ýaşaň. Saçagyňyz doly bolsun. Gelen gelniň aýagy düşüp hyzmaty bersin. Gutly bolsun toýuňyz. Mugallym gelneje toýlaryňyz gutly bolsun. Saçagyňyz diňe toýa ýazylsyn. Allajan gelniň hyzmatyny gülüp oýnap ýaşaň. Gel oğlum gel. Bolmaz, bolmaz ötünden. Ya kuş bilen oňuşsa boljak. Ýemeli. Tilki şagal ýemeli. Item item olmadan. Ya bir dakika dur. Sana degmäne buna şagal. Ya birini oradan hava tuttular ne ya kendine özel gel. Hayır, hayır. Ayarları çıkar. Olmasın da derdi ayağın koy. Kızıma soğuk bak. Baýrakzada kimiň puly gaçdy? Baýrakzada tak Bazar aga sen oturan ýerine. Burçda. Sen kimmi? Özüm şeýle eplenipdir, ýalyga düwlen ýalam bolup dur şu. Şeýle eplenipdir da şu. Burçda bazar ikimiz oturduk. Şu ýerde aspyr. Sen bärine kim oturdy? Ýagmyr bar. Ay şu Yağmur, Yağmur ağa. Sen bu oturan abi. Hadi gidelim ben. Aňyr düşdi.